Soragym şeýleräk. Bir hadysda Pygamberimiz aleýhissalamdan bir hadys gelýär. Iň gowy nemeler, üç haýyrly nesil barada aýdyp geçýär Pygamberimiz aleýhissalam. Sahabalar, täbinler we tebe täbinler. Şu üç nesil. Indi Matrudit we Aşarit diýip neme etýäs, özümize akyda berýäs we şolaryň ymamlary sahabalaryň, täbinleriň, tebe täbinleriň döwründe bolupdyrmy? We sahabalaryň, täbinleriň, tebe täbinleriň döwründäki ymamlara üýşüp jem edende selef salyhinler diýip kabul edip, şolara görä ugur alsak has haýyrlymy? Şo barada aýdyp berseňiz. Inşallah. Musulman doganymyzyň soragy ýamaşjada men aýdyp bersem, inelekem ummaty yslamda nagadarla bar biz selefi diýip aýtýarlar. Akydamyzda şu selefi salyhy ummat diýip aýtýarlar. Selef salyh diýýärler kim bolýar? Şu pygamberiň bir hadysy bar ki haýrul kurune karni Behterin karn meň garnym diýipdir. Awalky ýüz ýyl. Sümmellezine ýelunehum, sümmellezine ýelunehum. Ondan soňrakyla, ondan soňrakyla şu awalky 300 ýyl Pygamber Hudaý sen diýanat ugurda, yhlas ugurda, akyda ugurda, iman ugurda, edep ugurda şu behterin garn şo diýipdir. Ummat yslamda nagadarlary bar ki biz akydamyzy şolardan alýas özlerine biz selef ehli selef diýip aýtýarlar ýa biz selefi diýip aýtýar. Bu taýda-da nagadar ummat yslamda belki nagadar däl bütin ummat yslamda eş'eri maturidi diýip akyda tutunmaklyk Hop, bulaňky dogrymy ýa ýok, şo men selef diýip, selefdäki, ähli selef diýip we selefi diýýänleňki dogrymy? Haýsy biriniň dogrulygyny hakynda? Pygamberimiz-a awalky 300 ýyl diýipdir. Hop, bula amy kimam nirden döräpdir? Dykgat ediň musulman doganlarym bolsa, bir ulakan, ýagny jawan oglanlary şuň hakynda aldaýarlar. Bir galat tahkykatlary orta oklap, şuň arasynda şübhe döredildi. Halyňki, Ymam Maturidi rahmetullahi aleýh-de haýrul kurunyň adamsy, Ymam Ebul Hasene Eşeri rahmetullahi aleýh-de haýrul kurunyň adamsy, Ymam Tahawi rahmetullahi aleýh-de haýrul kurunyň adamsy. Ýöne şu üç däne ymamyň ikisi Hanefi mezhep we bir-de Şafii mezhep. Ozal başda şuny düşünmeli boldy. Ýagny olary keşi-ukun özlerini biz selefi diýip, eşeri, maturidi biz kabul edemzok diýýärdi ola. Açyk olaň aýtýan gürrüňi. Ine kim, hut efendide kitabyda du. Türkmen il aramyzda-da Türkmensährada-da şola bir kitap paýlap, Haýatul Kulub adyna dakyp, açyk şoň içinde eşeri, maturidi ehli sünnetden dä diýip, Ençeme jawan oglanlaň başyny aldap, biz Pygambaryň şol haýrul kurun diýen jamaty bilen işimiz bar diýip aldamaklyklary. Haliki Allah bilen kasam, ýalan gürrüň, üç ymamyň ikisi Henefi mezhep, Ymam Tahawi rahmetullahi aleýh, Ymam Maturidi rahmetullahi aleýh, ikisi Henefi mezhep, bula-da haýrul kurunyň adamsy. Goşa suratynda Ymam Ebul Hasan Eşri rahmetullahi aleýh-de, bu-da haýrul kurunyň adamsy. Awalky nokta şu. Ikinji muridiki şuň hakynda men açyklap beresim gelýär. O-da şu ki, hop biz agydamy nirden almaly? Agyda diýenleri Kurandan, sünnetden almaly. Oňa hiç bir şek ýok. Hop Ymam Maturidi rahmetullahi aleýhi kim bolýar bu tada? Ebul Hasan Eşeri kim bolýar? Hop şoňa meňzeş bar ahy Ymam Tahawi kim bolýar? Dykgat ediň o-da biz hem fykhymyzy Kuran sünnetden almaly, hem agydamy Kuran sünnetden almaly. Aradaky ymamlar näme onda? Nädip biz Kuran hadys agydamyz diýmeýäs? Agydamyz Maturidi diýýäs. Nädip biz Henefi diýýäs özümize Kuran sünnet diýmeýäs? Dykgat ediň musulman doganlarym, hemçinaniki biz fykda öz fykymyzda dört mezhebi ähli sünneti kabul edip her gaýsyda her mantagada şu öz mezhebine görä bolmaly diýip şu Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň kebini Ymam Azamyň mezhebi Ymam Azamyň düzen ýoly diýip kabul etmekligiň manasy näme? Şo Ymam Azam rahmetullahi aleýh Kurany, hadysy şo zamanyň haýrul kurunyň adamlaryndan hemmesinden beter belediräk bolup ýazmaklykda, bozmaklykda, kitaba çykarmaklykda, ymmata bir elekden geçirilip edip tälim bermeklikde şo Ol öe çykanlygy derekli, şoň şägirtleri öe çykanlygy derekli, arka-arka bize arassa ýol tälim berenligi derekli, şo taýdan Ymam Azam fykda biz kabul edýäs. Käsede diýýär-de, Ymam Azam meň yzyma üç diýmäpdir diýýär-de. Şägirtler diýýär, meň yzyma düşýän zady ýok. Siz näme Ymam Azamyň yzyna düşýäňiz diýýär. Bu sorag-da akly oýnatmasyzlykdan gelýär. Şon ymamy millet dikýär-ow. Ymam, ymam özi, Men ymam bolaýyn diýen aga şo patyşalar bolýar-a, patyşalar millet dikýärler, wezirler millet dikýärler. Şoňa meni şäherdardyr, bagşdardyr, falandyr, şuny kim dikýär, millet dikýär. Ortada elbetde palança adam orta girýär, ýöne şoň içinden birini saýlap alyp, şoňa räý berip, şony dikýärler dämi? Aýny şo suratynda Diýanet ugurda-da şo zamanda-da köpden köp ulama alymlar barmyşdyr, ýöne şol haýrul kurunyň fykhy meselelerinde şu dört däne ymam Başlyk bolup şonçün dört ymamyň üçüsi dördüsi-de haýrul kurunyň adamsy. Ymam Şafii rahmetullahi aleý, Ymam Malik rahmetullahi aleý, Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleý, başda Ymam Azam rahmetullahi aleý, segseninji ýyl dünýä gelen. Ymam Malik şoň wagtyndanmyşdyk. Ymam Şafii rahmetullahi aleý 150-nji ýyl dünýä gelen. Ymam Şafii rahmetullahi aleý, Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleý, Ymam Şafiiň şägirdi. Ymam Şafii rahmetullahi aleý, Ymam Muhammed rahmetullahi aleý dagy bilen şu suratda öz wagtynda bir bir-birini gören adamlar. Onsoň şo taýdan näme diýip biz fykda şolary kabul etdik, şo pygamberimiziň aýdan kefada, haýrul kuruni karni, behterin garn meň garnym, sondan soňrakylar, ondan soňrakylar diýdi-da, şu dört mezhep fykhy meselelerde dogry haýrul kurunda bolanlygy derekli we şola öz mezhebini Kuran sünnetden bize elek ýaly geçirip berenler şo taýdan biz fykda hanefi mezhep diýýäs. Ýa ola maliki diýýär. Görüň şuny. Eme akydada nä eşeri maturidi diýýäs. Akydada şu zamanda ençeme gomra fyrkalar döräpdir. Mu'tezileler döräpdir, neccaliler döräpdir, haşwiýeler döräpdir, ýene bir zatlar döräpdir. Şu zamanda-da kän yhtylaflar bolupdyr. We şi üç däne ymam, ikisi-de hanefi mezhep, Akyda Tahawyň baş şagrynda, Ymam Maturidi rahmetullahi aleýhiň öz kitabynda açyk aýtýar, şu biziň akyda diýip ýazan zadymyz şu Ymam Azam rahmetullahi aleýhden näçe akydada kitap ýazypdyr, şoň kitabyny açyklap täwil beren ola, olaň täze bir getiren ýoly ýok, täze bir getiren işi ýok, belki Ymam Azam rahmetullahi aleýh şu akydadaky ýazan kitaplaryny elekden geçirip, elekden geçirdip, zeýif-zeýif kawullary kenara goýup, şu suratynda arassaja edip täwil beripdirler. Şo taýda biz şu günki gün akydamyz Maturidi, Eşeri diýmekligimiz näme derekdi? Çünki şo bärdäki şägirtler şol batyl fyrkalaryň öňünde durup, şo zamanda akydany elekden geçirip ymmata ýazyp täwil beripdirler. Onsoň şo taýdan olary kesen şu günki gün özlerine selef diýerler. Selefi diýende, hany şyla fykhy meselelerde-de dört mezhebiň birinde duran däl şyla, belki inçe meselelerde ähli sünnete ters gitdiler we gynansak-da şu selefi men diýip berelle, akydada-da biz şu Ymam Azamyň onuň-munuň yzyna düşýäs diýip, Bärdäki Ymam Azamyň şägirtleriniň Ymam Azamyň kitabyndan düzüp, ellek geçirip beren ýoluna ters gidip baran suratynda milletiň arasynda biz akydamyz bar ahym, Kuran, sünnet diýip gezip ýörler. Indi gürrüň şu taýda bir nokdany aýdaýyn we-de nokta şuň üstüne. Hop, Kuran, hadys barka, näme palan ymam diýmeli? O gözüňe döneýin, şo ymam şoň hakynda ökdemişdik-da. Şoň hakynda alymmyşdyk. Şoň hakynda bilýänmişdik. O bu zamanyň alymy ýokmy? Bu zamanda alym bar. O zamanyň alymy näme? O zamanyň alymy bu zamanyň alymy bilen deňeşdirip bolmaýar. Şol pygamberimiz ýaňy aýtdy-da, Behterin garnym meň garnym, ondan soňra soňrakylar, ondan soňra soňrakylar diýdi-da. Pes onda behterin garny şo bolýan bolsa, biz näme diýip haýrul kurunyň ulamalaryny äpberip, gelip şerrul kurunyň ulamalarynyň Kuran, hadysdan diýip düzen zadyna uýup gezip ýäs. O şaýtda bir diýsin-de diýýän keplerde şulam. O Kuran hadys baka diýýär. Kuran hadys her kim aýtsyn näme diýýär? Ýok her kim aýtsyn nä? Ulamalar iba Kurandan hadysdan fetwa berip başarýarlar. Biz şonuň ýüzüne düşmeli. Ine kem öz kabul etýän alymlarynyň biri Ibn Kayyim rahmetullahi aleý. Şoň Elamul Muwakkain diýip bir kitaby bar. Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleýhiň El-Musawwide diýip bir kitaby bar. Şonda bir dessan getiripdirler. Ki kim fetwa berip başarýar? Dogry, haýrul kurunda-da ulama bar, biz haýrul kuruna düşýäs. Eşeri Maturidi haýrul kurunyň ulamalary, biz akydada şolaň aýdanyny kabul etýäs, şolaň aýdanyny etýäs. Bärdäkilere biz uýmaýas dogrusy, açyk gürrüň. Näme olaňka uýýas? Bir dessan bar. Hadys kitaplarda gelen zat. Öz kabul etýän ulamalaryň aýdan zady. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleýhiň ýanyna biri gelýär. Ýa ymam diýipdir. Bir adam 100 müň däne hadys bilse, o-da senedi bilen gabat. Fetwa berip başararmy? Başarmar diýipdir. 200 müň däne hadys bilse näme? Senedi bilen gabat. Başarmar diýipdir. Fetwa berip başarmar diýip. 300 müň däne hadys bilse, başarmar diýipdi. 400 müň däne hadys bilse, hom Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh şaýat başarsyn diýipdir diýýär. Onuň şu gün dykgat musulman doganlar. Şu şerrül kurunyň ulamalary ki şu gün selefiýet diýip ähli sünnetiň tersine, eşeri maturidiň tersine, Aslynda şolary ähli sünnetden bilmeýänler kafir-a diýenok, ýöne ähli sünnetden däl diýýär şolar. Şu selefi men diýip beren adamlar. Şu zamanyň ulamalary, şerrül kurunyň ulamalary, ol 400 müň däne hadys dursun, 300 müň däne dursun, 200 müň dursun, 100 müň däne hadys babajan. 50 müň däne hadys, 10 müň däne hadys eger şular ýatdan bilýän bolsa. Bilmeýärler. Bilmezlikden-de gelipdi bar suratynda akyda edip bärde düzüpdirler, o-da dogruja Eşeri Maturidi rahimehumullanyň akydasyna ters gelirdi. Biz indi sada näme edeýli, hi? Näme edeýli? Şol Şerrül Kurun eke liýakaty ýok fetwa bermeklige. Şolaň ýerine düşeýlimi? Ýa ol Haýrul Kurun ki pygamber barmak basyp, gol çekip imza edipdir we şolarda şu emniýet barmyş diýip, şolaň ugruna düşeýlimi? Arada-da bir Ymam Azamdan ondan-mundan bir äpberilen keple bar. Ymam Azamdan bir mesele hakynda näçe kawl bolýar. Ymam Azamyň şägirtleri, ondan bärde şägirtleri bilýärler şoň haýsyna amal etmekligini. Bu Şerrül Kurunyň ulamalary ki men selefi diýip ýärler, şu Ymam Azamyň ýaşan ýa ulakan ulamalary ki Haýrul Kuruny bolupdyrlar, şolaryň nagly kawullaryny görüp, ol Eşeri Maturidiýe ters kawullary tutup, şu äpberilen kepleň yzyna düşüp, şoňa agyda myka diýip ýärler. Bir kep hany näme diýýär? Ymam Azamyň aýdan kepi diýýär. Ymam Azam şony aýdypdyr, emma şoň hakynda bir kawul ýok, iki kawul ýok, iki-üç däne kawuly bar. Henefi mezhebiň şu Eşeri Maturidi ulamalary Ymam Azamyň haýsy kebine, haýsy aýdan kebine fetwa bermekligi şoly bilýärler. Fykda-da şu wagt şeýle. Fykda-da şu wagt Ymam Azamdan näçe däne kawl bar, Ymam Muhammetden näçe däne kawl bar. Şu suratynda şola manahym düzüpdirler. Ýene bir sorag döreýär, ony aýdyp bereýin. Hop diýýär, Ymam Azam meger diýýär, mäsummy diýýär. Ýa başga ymamlar mäsummy diýýär. Olar ýalňyşmaly dälmi diýýär. Ymam Azamyň öz aýdan kefi bar diýýär. Iza sahhal hadis fe huwe mezhebi. Hadis sahih bolsa meň mezhebim diýipdir. Ymam Azam şeý diýen bolsa, mende hadis sahih bar diýýär. Sen näme Ymam Azamyň kefiniň mukabylynda hadis sahih üýmeýäň diýýär. Gözüňe döneýin. Ymam Azam şo kefi saňa aýtmapdyr ýa maňa aýtmapdyr. Ola Ymam Azam mujtehid bolup şony mujtehid aýdypdyr-da. Bir mujtehed gelsin, mujtehedi fil mezhep bolsun, Ymam Azamyň kebini kenara goýsun, biz hiç gürrüňimiz ýok. Emma her kese nakesi ki Kuran hadys diýip eline bir Buharyny eline alyp, aňysy işi dünýä bolup gezip ýörler, biz siziň tahkygyňyza üýmeýäs gardaş şo sen sen bolasaň men ýalak, bolasaň men ýalak, men eke fetwa berip başarmaýyn. Onsoň şo daýy musulman doganlam Açyk gürrüň. Haýrul Kurun pygamberimiz şony täýit edipdir, gol çekipdir, imza edipdir. Üç däne akydada ähli sünnetde başlyk Eş'eri, Maturidi da Ymam Tahawi, Ymam Maturidi, Hanefi mezhep Haýrul Kurunyň ulamalary, Ymam Ebu Hasan Eş'eri de şu suratynda Haýrul Kurunyň mana hem ulamalaryndan. O şol akydadan başga bir düzgüne geçilse hiç o-da kabul edilmeýär. Elbetde muny aýdyp bereýin oze. Ýöne men Henefi diýen bilen şo biziň aramyzda ençeme bedigyz edip ýören bar. Henefi men diýen bilen Henefi ol bolmagy bolmaýar. Henefi mezhebiň kitaby bar. Henefi mezhebiň fetwa kitaplary bar. Şo kitaba görä bolsa Henefi boldugy. Maturidi Eşeri-de şeýle. Men Maturidi diýip ölüleri çagyryp beren bolsa, men Eşeri diýip pygamber hazyr-nazyr diýip beren bolsa, ol ne Eşeri ne Maturidi musulman doganlyk. Olara Eşeri Maturidiň üstüne ýüklemekden özi bir ullakan bir hata. Eşeri Maturidiň ullakan-ullakan ulamalary bar. Näle kim Hindustanda, näle kim manasyn Pakistanda, näle kim Beluçistanda, näle kim Horasanda, näle kim Türkmensährada, näle kim Şamda, Suriýada, inçe Bangladeşde zatda kitaplary ýazyp elle näme Henefi mezhebindan arka-arka alyp gelnen ýol bar, şola hakyky Eşeri Maturidi. Bärde haýsy bir bidgat edip bir zat edip özüne Eşeri diýen bilen Maturidi bilen ol diýeni bilen ol ondan hiç wagtda çykmaýar musulman. Şu soragym akyda meselesinde her bir musulman doganlarymyz akydany kimlerden almalyka? Haýsy akyda dürs we dogry pygamberimiziň sünnetine has ýakynka? Jogaplap berseňiz Sorag şuňsine ki biz musulman bolup ähli sünnet bolup Öz akydamyzy nirden almaly? Pygamber. Aleýhissalatu wessalamyň özi ummatynyň hakynda bir boljak ýagdaýy aýdypdyr. Ýehudiler 71 bölek boldy diýýär, mesihiler 72 bölek boldy diýýär, meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir. 73-den ikisi dogry ýolda däl, barjak jaýy ot diýipdir. Diňe birje jamaat diýipdir. Sahabalar şonda soraýarlar, Ýa Resulallah, haýsy jamaat ol? Seň hak diýýän jamaatyň, dogry diýýän jamaatyň, onda Ellezine hum ma ana we aleýhi ashabi diýýär. Men bilen ýaranymyň ýoly diýipdir. Onsoň ähli sünnet boýunça men diýýän-ä ähli sünnet. Ýaran diýen wel jemaat. Onsoň ýekeje Akydada ähli sünnetde şol ähli sünnet wel jemaatyň akydasyna görä akydalanmaklyk gerek. Hop indi bu taýda ýene bir sorag döreýär. Beý diýseň onda bi inçeme men ähli sünnet diýip berenler bar. Türkmen iliň arasynda şu wagt inçeme bölek-böleklik bar. O-da men ähli sünnet henefi diýýär, bu-da henefi diýýär, o-da henefi diýýär, bu-da henefi diýýär, o özüne şafii diýýär, o-da özüne şafii diýýär. Bu bölek-böleklik bar. Munda bu başagaýlygyň içinde näme etmeli? Hä şu pygamberimiziň aýdan kefi. Men bilen ýaranymyň ýoly diýeni ähli sünnet wel jemaat, biz dört mezhep ähli sünnet wel jemaat etigatda, akydada bir. Entejik bir awunjak-döwünjek gürrüň bar, olarda imana kofre hiç bir rebti ýok. Dört mezhep ähli sünnet akydasy bir. Onsoň dört mezhep ähli sünnet bolup akydasy bir bolanlygy derekli şol aňyrdan ummatda şolaň şägirtleri Owal başda Ymam Azam rahmetullahi aleýh sahabaň şägirdi, tabeýinleň şägirdi, şeýle arka-arka oň oň şägirtleri Ymam Muhammet ba Ebu Ýusuf rahmetullahi aleýh, otan Ymam Malik rahmetullahi aleýh oň şägirtleri, Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleýh oň şägirtleri, Ymam Şafi rahmetullahi oň şägirtleri şu arka-arka bärik Ymam Maturidi rahmetullahi aleýh, Ymam Tahawi rahmetullahi aleýh, Ebul Hasan Eş'ari rahmetullahi aleýh şular arka-arka Ähli sünnet boýunça Eş'eri Maturidi bolup gaýdypdyrlar. Hakykatynda ähli sünnet başdaky jemaatyň gybalynda bize Eş'eri diýilýär. Dört mezhebe Eş'eri diýilýär. Ýöne öz arasynda dört mezhebiň biraz tapawuty bolanlygy derekli Eş'eri Maturidi diýilýär. O-da bir awunjak-döwünjek gürrüň ki ene mu'minin inşallah diýmelimi, ene mu'minin hakka diýmelimi. Ýagny hamana şo gelip menden biri men henefi mezhep maturidi sorasa sen musulmanmy onda elhamdülillah men musulman diýýän. Hawa çyndan men musulman diýýän. Emma şafiden bir sorasala sen musulmanmy inşallah men musulman diýýän. O näme diýdiň bolýa? Imanda şeki barmyka ýok. Biz ene mu'minin hakka şu wagt men musulman diýip şaýatçylyk bermekdigim şu manada ki men şu wagt musulman. Şuňa imanyňa şekiň ýok. Ola inşallah diýýäni näme? Soňum Allatala iman etse diýip aýtdyk diýýär. Oňa aslan aýtjakdan sözüň gysgasy, Ähli sünnet we jemaat boýunça, dört mezhep boýunça ätigat bir, Eş'eri Maturidi, hakyky ähli sünnetiň akydasy şol. Şoňa görä bolmaly, şoňa görä ätigat tutulmaly. Onsoň arada men Maturidi diýip bereli bar, gygyryp, çygyryp, böküp bereli bar. Öwlüýalary çagyryp bereli bar. Harama meňzeşip ämin diýip bereli bar. Mowlud jelesesinde pygamber hazyr-nazyr diýip bereli bar. Olary aýtýanda biz Maturidi diýip, oň hakykatyna ýetjek bolsaň Maturidiniň şolardan soramaly gardaş, seň şu aýtýan zadyň nirde bar? Haýsy kitapda bar Hanefi mezhebiň Maturidi akydasynda, eger fykynda, mu'tebir fykynda, şony maňa ýazyp ber. Mohurda urup berdi. Indi köketjegim bardy. Şonda şol adamlaň hakyky maturidimi ýa külli suratynda eş'erimi ýa däligi şo suratynda açyk belli bolýar diýen. Şo taýdan sözüň gysgasy biz ähli sünnet boýunça eş'eri maturidi Hakyky ähli sünniň akydasy şol. Emma bärde men Eş'eri Maturidi diýip bir bedgyr edip ýa ýene bir zat edip ýa öwlüýalary çagyryp ýene bir zat gezip ýa olara hä indi Maturidi şu bolsa el çekene diýmeliler. Ýok gardaş. Maturidide beýle bir etikat ýok. Eş'eride beýle bir etikat ýok. Belki şolaň hakykatyny elekden geçiripde ýazyp ber gardaş aýtýanyň çyn bolsa diýmeklik gerek ýa.